Salam mehriban adamlar, yurdumuzda ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portalı Hepdäniň täzelikleri. Türkmen portalı Hepdäniň täzelikleriniň şu sanynda. Türkmenistanda watan goragçylarynyň güni bellenildi. Türkmenistanyň prezidenti harby gullukçylary we hukuk goraýjy edaralarynyň işgärlerini tyralady. Türkmenistanyň prezidenti nowatdaky hökümet mejlisini geçirdi. Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäherine iş taparyny amala aşyrdy we beýlik habarlar. 27 ýanwarda Türkmenistanyň watan goragçylarynyň güni bellenildi. Bu waka münasibetli prezident Serdar Berdimuhammedow harby gullukçylary hemde harby we hukuk goraýjy edaralarynyň işgärlerini gutlady. Olaryň ýurdun garaşdyrlygyny we öz ygtyýarlygyny goramakdaky möhüm ornuny ünsü çekdi. Döwlet başçysyny garaşdyrlyk ýyllaryna Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň kämil söwüşçän ýaraglar, harby texnikalar, sanly ulgamyň mümkinçilikleri bilen ýygyderli üpçün edilip, kuwwatly goşuny öwrülendigini belledi. New York şäheriniň Türk öýünde Türkmenistanyň we Özbegistanyň kinematografiýaçylarynyň beýik akyllar şäher Magtumul Praga bagyşlanan bilelikdäki çeper filmi görkezildi. Türk soýguramasynyň guramagyna geçirilen çäre köp sanly mehmanlary şolsana Birleşen Milletler Guramasynyň wekillerini we bu filme surata düşen artistleri ýygnady. Mehmanlar türki dünýäniň baý medeni mirasy bilen tanışmaga mümkinçilik aldylar. Beýik Britaniýanyň Aşgabatdaky elçihanasy ilkinji gezek görnükli Şotland şäheri Robert Bjornsyň doglan gününe bagyşlanan dawaraly akşam urady. Çäre Türkmenistanyň döwlet edaralarynyň wekilleri, halkara guramalarynyň agdalary we diplomatlar gatnaşdylar. Beýik Britaniýanyň elçisi Stephen Conlon, Beýik Türkmen şäheri Magtumul Pragynyň türkmen halkynyň garaýşlaryny kemale getirmekde möhüm orny eýeleýändigini, onuň mirasynyň bolsa ençeme nesilleri alham bermegini dowam etdirýändigini aýtdy. Edil şonuň ýaly Robert Bjorns Şotland medeniýetine uly täsir edipdir we diňe bir Şotlandiýada däl, eýsem onuň çäklerinden daşarda da möhüm şahsiýetdir. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkarda başçysy Serdar Berdimuhammedow harby we hukuk goraýjy edaralarynyň harby gullukçylarynyň we harby işgärleriniň bir toparyna harby we ýürüýi taatları dakmak hemde hünär derejelerini bermek hakynda permana gol çekdi. Aşgabatda Leningrad şäheriniň Gabawdan doly azad edilmeginiň 81 ýyllygyna bagyşlanan çäreler geçirildi. Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanaky elçihanasynyň bilim, ilim we medeniýet bölümine Gabaw döwründe Leningradda ýaşan Galina Mehmedowa bilen duşşuk geçirildi. Duşşuga Aleksandr Sergeýevich Pushkin adynaky Türkmen Rus bilelikdäki orta mektebiniň okuwçylary we olaryň enatalary gatnaşdylar. Galina Mehmedowa Gabaw günleriniň pajigaly we gahrmançylykly wakalary barada öz ýatlamalaryny paýlaşdy. Çärenin çäklerini Türkmenistany ilkinji gezek Gabaw çöregi aksiýasy geçirilip, ähli gatnaşçylary Gabaw mahaly Leningradyň ýaşaýjylarynyň gündelik paýy 125 gram çörek bölegi paýlandy. 27 ýanwarda prezident Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Ata Halifoň hemde welaýetlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onu ýurdun owy hojalyk toplumyna we welaýetlerine alınıp berýän işler bilen baglanşykly meselelere garaldy. İş maslahatynyň dowamyna dowam edýän mewsümlerin owy hojalyk işleri, şol sany buğday ekilen meýdanlaryna ýyde we ýazgy goçy ekilişine taýýarlyk işleri ara alınıp maslahatlaşyldy. 29 ýanwarda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Gyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Telefon arkaly söhbetdeşligiň dowamyna iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň bir näçe möhüm meseleler boýunça pikir alşyldy. Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistan bilen Gyrgyz Respublikasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň okgunly we ýygyderli häsiýetini kanagatlanma bilen belläp, soňky ýyllarda bu hyzmatdaşlygyň köp ulgamlary we ugurlary öz içine alýanlygyny aýtdy. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gyrgyzstanyň prezidenti Sadyr Japarow şu ýylyň dekabr aýyna Aşgabatda halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly münasibetli geçiriljek forma çağırdy. Sadyr Japarow hem öz gezeginde Türkmen halkynyň milli liderini islenlik amatly wagtda Gyrgyz Respublikasyna sapar bilen gelmäge çağırdy.
Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy tarapyndan geçirilen bäsleşik netijeleri boýunça Lewap welaýatynyň gümrüginiň Farab awtoýollary gümrük nokody 2024-nji ýyl boýunça ýylyň gümrük nokody diýilip ikrar edildi. Ýylyň gümrük nokody diýilen ad geçen ýylyň dowamyna ýokary iş görkezjileri şeýle hem gümrük nokodynyň we onuň töweregindäki çägiň talaba laýyk saklananlygy üçin berildi. Türkmenistanyň bilim ministrligine Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň elçisi Elizabeth Root bilen duşuk geçirildi. Duşukda bilim ulgamyndaky Türkmen-Amerikan hyzmatdaşlygyny potolandyrmagyň meselelerine bagşlandy. Iki ýurduň bilim edaralarynyň arasynda okuw maksatnamalaryny ösdürmek, mugallimleriň hünär derejesini ýokarlandyrmak we bilim hyzmatdaşlygyny giňeltmek ugrunda alınıp barýan işleri dowam etdirmegiň ähmiýeti barada nykdaldy. Almatyda Gazagystan bilen Türkmenistanyň demir ýol edaralarynyň wekilleriniň arasynda geçirilen iki taraplaryň gepleşiklerine hyzmatdaşlygy ösdürmegiň we iki ýurduň arasyndaky demir ýol daşamalarynyň netijeligini ýokarlandyrmak mümkinçilikleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Taraplar Gazagystan bilen Türkmenistanyň serhedinde ýerleşýän Bolaşak demir ýol merkezindäki bilelikdäki halkara geçiriş nokodynyň işini gaýtadan ýola goýmak barada ylalaşyk gadandylar. Türkiýanyň Aşgabatdaky elçihanasynyň ýanyndaky Türk medeni merkezinde ýurduň ýokary bilim ulgamyndaky esasy maksatnamasy bolan Türkiýe Bulslary halkara talip haklarynyň maksatnamasynyň onlaýn tanışdyrylyşy geçirildi. Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasy Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýat ministrligi bilen bilelikde maliýe hyzmatlary bazaryna girmek baradaky borçnamalaryň sanawyny taýýarlamak boýunça webinar geçirdi. Webinarda hyzmatdaşlaryň halkara sewdasyny düzgünleşdirýän köp taraply düzgünleri şeýle hem durmuşa geçirilen ykdysady özgertmeleriň çäklerini Türkmenistana maliýe hyzmatlaryny gadalaşdyrmagyň çeşmelerini baradaky maglumat berildi. Gatnaşçylar maliýe hyzmatlary pudagynaky bütün dünýä sewda guramasyna agza bolmagyň şertleri, hususan häzirki we geljekki maliýe namalary bütün dünýä sewda guramasynyň resmi namalaryna nädip görkezmeligi barada öňde durýan gepleşiklere nähil taýýarlanmalygy bilen tanışdyryldy. 31-nji ýanwarda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly Nowatdaky hökümet mejlisini geçirdi. Mejlisde ýurduň durmuşyna degişli bir näçe meselelere garaldy. Mejlisde Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy vice-premierler hemde ministrler kabinetiniň ýanyndaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory gödökçülük edýän düzümlerini alınıp barýan işler barada hasabatlar berdiler. Döwlet başçyny ýurduň durly toplumlaryna alınıp barýan işler bilen baglykda degişli ýol başçylary anyk tapşyryklar berdi. Hökümet mejlisinde vice-premier Daşary işler ministri Raşit Meredow Türkmenistanyň hökümeti bilen Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň 2025-nji ýyl üçin iş mailnamasy barada döwlet başçysyna hasabat berdi. Hasabatyň dowamynda vice-premier Daşary işler ministri Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkezi we Türkmenistanyň degişli döwlet edaralary hemde jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde 2025-nji ýylyň dowamyna ýerine ýetirilmegi meilleşdirilýän taslamalaryň mailnamasynyň taýýarlananyny habar berdi. Döwlet başçysyny Türkmenistanyň hökümeti bilen Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň 2025-nji ýyl üçin iş mailnamasyny makullap vice-premier Daşary işler ministri Raşit Meredow degişli işler geçirmegi tapşyrdy. 31-nji ýanwarda Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedow Arkadagy şäherine iş saparyny amala aşyryp, şäheriň guruluşynyň ikinji tapgyryny gurulmagy meilleşdirilýän durly maksatly deshalaryň şekil taslamalary bilen tanışdy. Halk maslahatynyň başlygy täze şäheriň çäklerini gurulmagy meilleşdirilýän seýlgahlar toplumyny oturduljak şekilleriň görnüşlerini synlap, olara bir näçe belliklerini aýtdy. Şekil taslamalary we deshalaryň ýerleşjek ýerleriniň çyzyglary bilen tanışyp, olara degişli düzedişler gerdi. İş maslahatynyň başynda Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky howannarlyga mätäş çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat gaznasynyň ştab kwartirasynda Koreýa Respublikasynyň Koreýa Meditech kompaniýasynyň ýol başçylaryny hemde Ýaponiýanyň Koreýadaky Sumitomo kompaniýasynyň ýol başçylaryny kabul etdi hemde olar bilen Arkadagy şäheriniň lukmançylyk klasterine degişli binalaryň guruluşynyň meselelerini ara alyp maslahatlaşdy. Dünýä täzelikleri.
Belarusda geçirilýän prezident saýlawlarynyň deslaply netijelerine görä, häzirki döwlet başçyny Aleksandr Lukashenko saýlawçylaryň sesleriniň 86,82 göterimini aldy. Büyük Britaniýada 200-den gowrak kampaniýa 4 günlük iş tertibini girdi. Täzelik tehnologiýa pudagy, marketing agentleri we haýır-tahawat guramalary ýaly işegirligiň dürli ugurlaryna ornaşdyryldy. 4-Day Week Foundation gadynasynyň ýolbaşçysy Joe Ryle 100 ýyl mundan odal peýda bolan adaty 5 günlük iş hepdesiniň häzirki şertlarda ähmiýetini ýitirendigini belleýär. Onuň pikirçe gysgaldylan iş hepdesi işgärleriň kanagatlylyk derejesini we öndürjiligini artdyrmaga ýardam berýär. Uzbekistan Airways aviakompaniýasynyň Daşkentden New York'a uçuşy amala aşyrýan uçuryna adatdan daşary waka bolup geçdi. Ýolagçylaryň biri dogruma başlady. Onuň bagtyna ýolagçylaryň arasynda çağan dogrmaga kömek eden akşer we hirurg bady. Olanjyk dünýäni bu waka sebäpli ekipaj Islandiýa mejburi olmak kararyna geldi. Louvre'da geçirilýän düýpli awatlyş işleriniň çäklerine Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron, Leonardo da Vinci'niň dünýä belli Mona Lisa eser üçin aýratyn ýer bölüp bermek kararyna gelildigini aýtdy. Muzey her gün 30.000 töweregi mihman kabul edýär. Olaryň aglaba bölegi takminan 80 göterme jakondan görmekdiler. Efere tomaş etmegiň şertlerini gowlandyrmak we muzeýiň esasy zallaryny dyknaşyklaryny ýeňiletmek üçin meşhur turaty görmekdiler üçin ýörüte girilgi döretdiler. Türkiýanyň häkimiýeti Kartalkaya dynjalçy dowlagyny mihmanhanada bolup geçen paçygaly ýangyndan soň mihmanhana pudagyny düýpli gözden geçirmek işlerini başlady. Barlaklaryň netijesinde Medeniýet we Siýasatçylyk Ministrligi Antalyada hukuklyk talaplaryna laýyk gelmeýän 50 mihmanhanany derrew ýapmagy buyurdy. Olaryň ýapylmagynyň sebäbi mihmanhana işini alyp barmak üçin hökmany resminamalar, şoltanda ýangyn hukuklygy şahadatnamalarynyň bolmadygydyr. Olaryň hemmesi ýakyn wagtda möhürlenýär. Kyrgyzstanyň Çuy oblastynyň Kemin etrawyna häzirki zaman ekologik şäheriň gurulşygy meýilleşdirilýär. Döwlet başçyny Sadyr Japarov Kemin Cityni döretmek baradaky permana gol çekdi. Taslamanyň bahasy 45,74 milliard Amerikan dollary. Gurulşy üçin 353 hektardan gowrak meýdan bölünip berildi. Bu ýer eýem odolky owa hojalyk maksatly ýer derejesiniň ýerine ilatly ýer derejesini aldy. Ýurdun häkimiýeti 2025-nji ýylyň ortalaryna çelli gurulşygyň konsepsiýasyny işläpdirmegi we tasdiklamagy şeýleken maýadarlar bilen gepleşikler geçirmegi meýilleşdirdi. Ýaponiýanyň Toyota Motors kompaniýasy awtolalaryň satuwy boýunça eýem 5-nji gerek dünýäde iň öňde barjy kompaniýa boldy. 2024-nji ýylda Toyota Motors satularyny 3,7 göterim adaldalygyna garamadan dünýäde 10,8 million ulug ýerledi. Bu ona 5-nji gerek dünýäde 1-nji orny eýelemege mümkinçilik berdi. Sport tälimleri. Türkmen MMA söwüşçüsi Döwletjan Ýagşymradov PFL-iň vitse-prezidenti Kogan Mayka we operasiýon işler boýunça uly direktor Eduardo Kunhalima milli türkmen egneşiklerini içmek we tahýan sowgat berdi. Türkmeniň PFL-iň ýolbaşçylary bilen duşşugy PFL Road to Dubai ýarşynyň çäginde boldy. Türkmenistanyň stol üstünde oýnalýan tennis boýunça ýygyndasy 27-30 ýanwar aralygynda Doha şäherine geçirilýän halkary ýarşyna gatnaşmak üçin uğrady. Bu ýarşda U11-den U19-da çenli ýaş toporlary boýunça medallar uğruna bäsleşler. Ýarşa Aziýadan, Arap ýurtlaryndan we Ýewropadan güýçli türgeller gatnaşýar. Ýaponiýaly snowboardçy Hirota Agiwara Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna geçirilen ýarşda görülip eşdilmedik tilsimi ýerine ýetirdi. Ýaş snowboardçy 6,5 aýlaw bilen bökmegi başardy. Bu bolsa rekord 2340 gradusy diňdir. 19 ýaşly türgen trampolinden bökün badyna aýlanmaga başlap, ulusatlyk görkezdi we onu ajaýyp gonç bilen tamamlady. Bu çykyş ona diňe bir altyn medal däl, eýsem emilleriň iň ýokary bahalaryny hem getirdi. Rostov Türkmenistanyň ýaşlar ýygyndasynyň futbolçysy Denis Titov bilen şertnama baglaşdy. 18 ýaşly hüjümçi bilen şertnama 3 ýyla niýetlenendir. Häzirki wagtda ol Rostov klubynyň esasy düzümi bilen bilelikde Birleşen Arap Emirliklerinde türgelleşik ýygnanşyklaryna bolýar. Titov Aşgabatyň çağalar ýetkinjekler Olimpiya ätýaşlyk sport mektebiniň uçurmadyr. Ol Türkmenistanyň ýaşlar we ýetkinjekler ýygyndalaryna çykyş etdi.
Yaş Türkmenistanlı Turgun Sülgün İşanguliýew Dubayda geçirilen 10 Pro Global Junior Tour halkara yarşyna U11 ýaş derejesinde garşydaşlaryna hiç hili mümkinçilik goýman ýeňiş kazanmagy başardy. Final duşuny ol 6-2, 6-1 hatawy bilen Gruziýanyň tenisçisinden üstün çykdy. Ýeňiş ýoluna İşanguliýew Aljeryň we Birleşen Arap Emirlikleriniň, şeýlehem Russiýanyň hemde Gazagystanyň türgellerini idigderli ýeňmegi başardy. 7-14 fevral aralygynda Harbin'de geçiriljek Kışky Aziýa oýunlaryna türkmen toporuna spordyň 3 görnüşinde, hokkeýda, short trackda we figuralyň tipmakda 25 türgen wekilçilik eder. Yarışlara 34 ýurtdan, şol sanyna Merkez Aziýanyň 5 döwletinden türgeller gatnaşar. Bu Hytaýyň taryhynda 3-nji Kışky Aziýa oýunlary bolar. Harbin'de ilkinji yarış 1996-njy ýylda geçirildi. Mehriban adamlar, size yetirmezlen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan dolugyna tanışyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.